Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان رواه البخاري ومسلم. Bukhari, Muslim hadis kitaplarında Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın haber veren hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: Münafığın alamatı üçtür. Gurlasa yalan gurlar, vada söz berse sözünde durmaz, özüne bir zat inanılsa, amanet verilse hıyanet eder. Münafığın alamatı baradaki Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol hadisin sonunda şöyle diye: ve in sama ve salla ve za'ama ennehu muslim. Kimde diye şu vasıflar bolsa, ağız beklese de, namaz kılsa da, özünün musulmanlığını aytsa da diye, yine de şol kişi näme münafıktır diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman doğanlar bize bu hadisinde münafık insanların hasiyetinden haber veriyor. Münafık deyip kime değil ya? Münafık öz hakiki yüzünü içini gizlep insanlara kovurmayan kişi. Sade dille aydınmazda iki yüzlü kişi. Münafıkların musulman doğanlar ikiye bölünüyor. Bir topor münafıklara i'tikadi, yani inançdaki münafık deyiliyor. Yani näme? Daşından musulman, içinden kafir. Musulmanın yanına gelenine bize musulman niye? Namaz kılıyor, orada tutuyor, özün musulman hükmünü görkediyor. Ama asliyetinde özünü gizlep yoran kafir, iman etmedik kişi. Buluna birinci topor münafıklar. Bu hil münafıklar barada Kur'an-ı Kerim'de yürüyüte bir sure var, Münafıkun suresi. Ve Kur'an-ı Kerim'in köp yerine bu hili daşı musulman, içi kafir olan münafıklar barada ken ayetler geliyor. İnşallah bu hili münafıklar barada ayrı derste gurrun ederiz. Bu birinci görünüş münafıklar. İkinci görünüşü musulman doğanlar, ikinci görünüş münafıklara amali münafık değil. Yani aslında musulman adam, iman eden kişi, emma özünde münafıkların kılık hasiyeti var. Şunun için näme amali münafık değiliptir. Yani hareketi münafık değiliptir. Inni dersin başındaki okan hadisimiz ve kimde şul alametler bar olsa şol münafıktır, şular münafıklığın alamatıdır deyip okan hadisimiz birinci topara değil musulman doğanlar, ikinci topara değişli. Şunu yanlış mallal kafir doğanlarımız yanlış düşünüyor. Münafığın alamatı üçtür, şul vasıflardır deyse bir kere diye şol birinci topar münafıklar mı? Yani kimde şul vasıflar bolsa şol daşından musulman, içinden kafir mı diye bu ulu yanlışlık. Kimde şul vasıflar bar bolsa olar kafir deydi değil. Bu hadis amali münafıklara değişli. Daşından musulman taraf, içinden kafir olup yoran münafıklara değişli değil. Amali münafıklar, yani musulman imanlı adam, emma näme özünde şu hili yaramaz hasiyetler bolan kişilere değişli. Ama kimde şu hili yaramaz hasiyetler bolsa musulman doğanlar şoları näme deyiliptir? Amali münafık deyiliptir. Amali münafık deyilmenin sebebi, yine bir sebep musulman doğanlar şol ervet hasiyetlerde özlerini şol näme i'tikadi münafıkların menzedenlikler için bular da münafık değiliptir. Çünkü şol daşı musulman, içi kafir olan münafıkların näme esası vasıfları yalan sözlemek, hıyanet etmek, sözünde durmazlık, yani ervet vasıflar şolların hemmesinde bardı. Şunun için musulmanlardan hem iman eden kişilerden hem şu hili hasiyetlere eye olan kişilere de näme
münafık deyilipdir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman doğanlar bu ve başka da münafıkların alamatı var da gelen hadislerine bize musulmanlara şoların alamatlarını, şoların hasiyetlerini bize haber veriyor ve bizi şol hili ervet vasıflardan aga ediyor. Şol amali münafıkların birinci qalağı, birinci ervet hasiyeti nämeken? Yalan gurlamak. Münafık kişi yalan gurlar, adamlar allar, bolan zatları ütködü baydır, yalan sözler, sonra ol yalanı örtmek üçün başka bir yalan gurlar. Münafık üçün yalan gurlamak, musulman doğanlar adati zat. Yalançılık, kezzaplık, münafık adamların hasiyeti. Yalanın musulman doğanlar görünüşü var, kän görünüşü var. Anıklaman her eşten zadyny gurlap ýörmek. Bu bir görnüşi. İnsanları güldürmek üçin bir zatlar toslap tapmak. Hawa bar zady ýa-da bolan zady bolşundan ütködü aýtmak. Hatta çağalary ay düşünmeýär diýip şolaram ahlamak şoda yalan bolýar. Hatta bir haýwany ýanyna bir zat berjek ýalaga diýip ahlap çağıryp hiç zat bermezlik şu hem yalan bolýar musulman doganlar. Zadın satçak olup yalan gurlamak. Şuların ahlısı musulman doğanlar yalanın kezzaplığın görünüşleri hem mesela yalan hasaplanıyor. Başka da görünüşlerken. İslam'a göre musulman doğanlar oynadığı yalan sözlemek bolmaya, hatta yankı dişim yalakka hayvanı hem ahlamak bolmaya. Yalanın en yamanı musulman doğanlar din adından yalan gurlamak. Allah ve Peygamber adından yalan gurlamak. Bunam kim köp ediyor? Din adından kim yalan gurlaya? Bid'atçı kişiler. Dine täze zatlar goşýan kişiler var. Toparlar, cemaatlar, ada ahun bolsun, molla bolsun, pir bolsun, tapawdy yok. Näme bolsa bolsun. Bid'atçı kişiler Allah ve Peygamber adına yalan gurlaya. Dinne yok zada bar diye. Öz ananan öz gowwaran bid'atyny ýöretmek üçin, halka inandyrmak üçin, şonu halka kabul etdirmek üçin näme diye? Din adından, Allah Taala'nın adından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adından yalan gurlaya. Ina musulman doganlar, yalanın en yamany din adına, Allah Taala'nın adına, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adına yalan gurlamakdyr. Bukhari ve Müslim'de İbn Mesud radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "İnne sıdk yehdi ila'l bir ve innel bir yehdi ila'l cenneh ve innel racul la yasduqu hatta yuktabu indallahi siddiqan ve innel kezib yehdi ila'l fucur ve innel fucur yehdi ila'l nar ve innel racul la yakzibu hatta yuktabu indallahi kezzaban." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Dogruçulluk ýagşylyga elter, ýagşylyk bolsa cennete elter. Bir kişi dogruçul bolsa, dogry sözlü bolsa, Allah Taala'nın gatyna siddiq, ýani dogruçul, dürüst kişi diýip ýazylar" diýär. Yalançylyk bolsa günahkarçylyga elter, günahkarçylyk bolsa oda cehenneme elter. Bir kişi yalan sözler, ahirine Allah Taala'nın gatyna şol kişi yalan sözläp ahirine Allah Taala'nın gatyna adyna kezzap, yalançy diýip ýazylar diýär. Ahlagyň gowsy musulman doganlar dogruçullukdyr. En pesi we en ýigrenji gylyk bolsa kezzaplyk we yalançylykdyr. Bizem Allah Taala'nın gatyna adymyzyň siddiq diýip ýazylanlardan bolmaklygyny islemeli we şoňa göre amal etmeli. Ve Allah saklasın, yalan sözläp adam Allah bir zat edip Allah'ın gatyna adyna kezzap, yalançy diýip ýazylanlardan bolmaklygyny Allah Taala bizi gowrasyn. Münafıkların musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde aýdyşýaly ikinci erwet häsiýeti galygy näme? Söz berip sözünde durmazlyk. Wada berip wadasyna tapylmazlyk.
amali münafıkın häsiyeti şu, ikinci häsiyeti. Wada verer, söz verer, wadasynda sözünde durmaz. Plan erik, plançada barjak diyer, diyen wagtynda barmaz. Bir işi bitirjek diyer musulman onlar söz verer, şonu bitirmez. Yani münafık kişi söz verende sözünde durmak niyeti yok. Emma dürüst musulman söz verse sözünde durur. Birden bir işi çıkıp başına bir iş gelse öňünden sana haber verer. Ha men plan erik plançada geljek diýdim, gelip bilemok. Şul ýagdaýlar ýüze çykdy. Ben plan işi bitirjek diýdim, söz verdim, ýöne näme? Men özürlü gör. Ha o näme bagşla şu işlerim çykdy diýip sen näme öňünden haberdar eder seni. Emma münafık kişi musulman doganlar beren sözünde durmak üçin gayret etmez. Wadasyny ýerine getirjek bolmaz, azaryna da däldir. Ana şol kişi musulman doganlar kimde şu wasp bar bolsa özüne münafıgyň häsiýetini, münafıklyk häsiýetini göterip beren kişidir. Ahlakly musulman, dürüst musulman, namusly, lezzetli musulman bir söz diýdimi kanun şol. Dürüst musulman söz verdimi, wada verdimi, wadasyny ýerine getirir. Beren sözünü ýerine getirmek üçin dirjaşar. Söz verdimi sözünde durur. Ana şol musulmana, dürüst musulmana söz verenden soň, ay sen söz verdin, sen bana şey diýdin, şunu etjek diýdin, plan etjek diýdin diýip ýatlatmagam gerek däl, gaýtalap aýtmagam gerek däl. Agzyndan bir söz çykdymy, dürüst musulman sözüni hawa oklayan kişi däl. Söz verdimi sözünde durýar. Wada verdim, wadasyny ýerine getirýär. Ana şol ahlakly dürüst musulmanyň wasfy. Emma münafıklar beýle däl. Olar söz berýär, sözünde durmaýar, azaryna da bolmaýar musulman doganlar. Üçüncü häsiýeti münafıklaryň amanada hıyanet eder. Münafıga bir zat inansaň hıyanet eder, ziyan berer. Sırrına inansaň sırryny paş eder. Puluny, mal mulkuny, sowdaňy, dukanyny inansaň hıyanet eder. Wazipa inanylsa, wazipany öz bahwidi üçin ulanyp wazipa hıyanet eder. Münafık bilen dost bolsaň wepaly däldir. Dostluğa hıyanet eder. Yani münafık kişi musulman doganlar näme inansaň, näme amalat tapşyrsaň hıyanet eder, ziyan berer. Münafık kişide musulman doganlar jogapkärçilik diýen zat ýok. Münafık haindir, biwepadyr. Emma hakyky musulmana amanat inansaň, amanat zady hakyky musulman öz zadyndan beter gorar. Maňa ziyan gelsin, men malyma ziyan gelsin, emma amanada ziyan gelmesin diýer. Dost bolsaň dostlugyna wepalydyr. Özüne bir zat inanylsa hıyanet etmez. Hakyky dürüst musulman. Wazipa berilse halkyň hakyna geçäýmäýin diýip gaýrat eder. Dürüst musulmana sırryny inansaň sırryny tutar. Emma münafıklar şolaryň hemmesiniň tersine ederler. Ine musulman doganlar şu we başga da hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veren münafıgyň alamatlarından bulardan başga da käbir alamat var. Şol hem münafıklyk alamatlary musulman doganlar. Misal üçin dinnaryň ýanyna baranna, dinnar sırap, fasyklaryň ýanyna baranna bolsa olar ýalak hereket etmek. İçip çekip borunun yanına barsa şolar yalak bolmak. Ya da haja gidip gelip hacı boldum diýip özüne hajaga diýdirip soňra da arakly, aýdymsarly oturşyklara gatnaşyp görmek. Namaz kılıp orada tutup cuma gidip dinnar görünüp emma başka tarapdan hem haram işler bilen meşgul bolmak, ogurluk, jumurluk, paraxorçuluk bilen meşgul bolmak, adam allamak bilen meşgul bolmak bu da näme münafıklaryň häsiýetleri. Bir tarapdan dinnar görünýär, bir tarapdan hem näme ýanky haramlyklar edýär. Ya bolmasa dine gaty ýapyşmak näme gerek diýip dine wara ýaşajak bolan kişilere böwet bolmak. Hijaply we islama göre giyinýän zenanlary görseler, musulman gyýdylar görseler, näme gerek şey diýip örtünüp ýörmek.
iyile wara boluverdi diýmek. Munafık adamlaryň häsiýeti şolaryň sözleri şol. Aw musulman toy edilse ay araksadan bir toy barmy, aýdymsasadan bir toy barmy diýip haram işleriň arkasyna almak. Bizem musulman diýip aw soňa musulmanlardan aýyp gözläp musulmanlara at takmak. Aw bir ýerde musulmanlara dindarlara basyş bolsa dinden zoklaşyp namazyny taşlap özüni fasy adamlara ýala galyp barmak. Allah Teala'ny az zikir etmek. Namaz kılanna namazyny gowunly ýaltalyk bilen kılmak. Ene musulmanlar şularym munafyklığın alamatlary. Hawa kimde şu aýdylan zatlar, alamatlar, häsiýetler bar bolsa belki özü bilýän däldir. Hawa şu zatlardan özüni näme etmeli, halas etmeli, özünden şu häsiýetleri, erwet kılık häsiýetler aýyrjak bolmaly. Her kim musulman doganlar ýalňyşyp biler. Ýalňyşmak gorkunçda. Emma şol bir ýalňyşy gaýtalap durmak, şoňa öwrenişmek, aw şol ýalňyş iş edýäniňe, bir ýalňyş işi, haram işi edýäniňe puşman bolmazlyk. Ene musulman doganlar iki dünýäde de helak edýän zat şol. Her kim ýalňyşyp biler. Emma ýalňyşyp tawba etseň Allah Taala bagşlaýar. Emma şu ýalňyşyňa öwrenişi berseň, gaýtalap berseň ana şol helak edýän musulman doganlar. Dürs musulmanyň içi daşy birdir musulman doganlar. Bir ýüzlüdir, bir boluşludur, bir sözlüdir. Hemişe musulman, dürs musulman. Nirek barsa da, kimin ýanyna barsa da, haýsy ýurda barsa da hemişe özüni musulman ýalak alyp barar. Allah Teala'nın buyruklarına göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavşyrıklaryna göre alyp barar özüni. Baran ýerine göre, ya adamsyna göre ütkemeýär. Emma munafyk häsiýetli kişi nähilek baran ýerine göre ütkär. Oň ýanyna barsa oňkuluk, başgasynyň ýanyna barsa başgalyk, olaň talabyna geçip kümsük häsiýetlidir, biwepadyr, kezzapdyr, haýyndir, sözünde durýan däldir. Munafyklaryň häsiýetleri şular. Bu musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize hadislerine munafıkların alamatlaryny, häsiýetlerini habar vermeginden iki sanakka maksat var. Birincisi musulman doganlar özümüzi şu hili munafıkların kılık häsiýetinden goramaly we daşta woramyzy bu hili häsiýetlerden äge etmeli. O şu hili häsiýetler ýigrenmeli. Yalançylyk, kezzaplyk, hyýanat, ikiyüzlülük. O şuna meňzeşýän gaýdyk geçen näme? Erwet häsiýetlerimiz musulman adam ýigrenmeli. İkincisi musulman doganlar şu hili häsiýeti bar bolan kişilerden äge bolmaly. Özümüzi bu hili kişilere allatmaly däl. Bu hili adamlaryň, munafyk adamlaryň özlerini musulman, dinler, takwa, namazly, hacı, bir zat şey özüni gowur kılmaga çalışmagyna allanmaly däl. Malyny, sowdany, dostlugyny, sirrini munafyk adamlar inanmaly däl. Munafyk häsiýetli adamlar bilen iş etmeliler, gatnaşmaly däl. Gynansak da käbir musulman doganlarymyz näme diýe? Köplenjem sowdada bolýar. Ay 5 wagt namazly bolyn, inanaýdym da. Ay sakally bolyn, inanaýdym da. Ay hajagyk gelipdir, inanaýdym da diýe. Ýalňyş musulman doganlar. Hajyny berjay eden bolsa, namaz kılyan bolsa Allah Teala onunki borcunu berjay edýär. Sakal goýuran bolsa Peygamberimiziň ýoluna uýup goýberýär. Olaň öz amaly. Dinimiz diýmändir, her sakalla inan, her namazla inan, her ady hajy diýilýän inan namalyň mulkyň inanaý diýmändir. Ol bizim öz sadalygymyz, dinimiz bilmeýişimiz. Şeýdip köp musulmanlar şu hili munafyk häsiýetli adamlara allanýardy, soňa mene zeyren pör. Ayna inanaýdym da namazlykda näme de diýip. Şoň üçin näme musulman doganlar munafyk adamlara allanmaly däl, şol hili adamlar bilen gatnaşmaly däl, iş salışmaly däl. Şu hili häsiýetleri görsek şol adamlardan näme äge bolmaly musulman doganlar. Ve musulman doganlar şol aýdylan erwet häsiýetler, erwet kılyklar, munafyklaryň, ikiyüzlülüğün alamaty bolşy ýalakka, şularyň tersi bolan dogruçylyk, dürüstlük, amanada berklik şular hem imanyň alamatydyr. Allah Teala ählimizi
Ehli musulman doganlarymyzy munafıklıktan, şirkden, küfürden, bidgatlardan, erwet kılık hasiyetlerden hemmemizi gorasyn we ahlimize ihlasly, takwa bendelerin hasarından bolmak nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.